ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. وأجر biz şolara rahm etsek ve şolara nazil bolan meşakkatlarını bertaraf edip ayırtak, tahqiq şolar odolqu toğyanlarında ve hadden tecavüz etmeklerinde qalarlar heyran o sergerdan bolup. وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ فَمَا اسْتَكَانُوا لِرَبِّهِمْ وَمَا يَتَضَرَّعُونَ. Ve tahqiq biz şoların azap bilen gereftar ettik. Pes olar acizlik etmediler, özlerinin perverdegarına ve zar o tezerru da etmediler. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. Ta vakti ki biz şolara nihayette güçlü azabın qafısını açtık. Şonda şolar naumid bolup nihayette ma'yus bolarlar. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. Oşol Allah'dır sizlere eşitmeye kulak ve görmeye göz ve düşünüp fehmetmeye kalbi sizin için halk etti. Siz nihayette az şükretiyeniz. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. Oşol Allah'dır sizi yeryüzünde önü ve sürüp yayradan ve şonun yana sizi kıyamatta cem ediler. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. Ve Allah tebarek ve taala ol tordattır ki bir qatry nutfaga hayat berip diri edip o vakti gelenne canını alıp öldürýändir. Oşoň tasarrufundandyr gije günnidin muhtelif bolup durmagy. Aya aql edip fikretmeýänmi? بل قالوا مثل ما قال الأولون. Belki Mekken kafirleri olalqı kafirlerin aýtýan sözünü aýtdylar. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. Yani aýtdylar, aya biz ölüp gitsek we tofrak bolup, sönk bolup gurýsak, aya biz ýene de dirilip gawrdan turdularmy diýip. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. Tahqiq bu zatny bize we bizden olalqy ata-babalarymyza da wa'de edildi. Bu zat hiç zat däldir, meger geçenlerin hikayetleridir. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. Ey Muhammed, sen aýt, yer we yerin üstündäki zatlar kim üçindir? Eger bir zat bilýän bolsaňyz diýip. سيقولون لله قل أفلا تذكرون. Şonda jogap berip aýdarlar, Hudaýyň melki we mahlugydyr diýip. Sen aýt, aya pendalmaýanmy diýip. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. Sen aýt, yedi asmanyň we uly arşyň perwerdegary kimdir diýip. سيقولون لله قل أفلا تتقون. Şonda jogap bererler, Hudaýyň melkidir diýip. Sen şolara aýt, aya gorkmaýanmy diýip. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. Sen aýt, kimdir ol zat keşoň ihtiýarynda we şoň tasarrufundadyr hemme zat. Oşodur halka pena berýän we ona bir ähdi kömek we nusret berip bilmez. Eger sen bilseňiz şonu aýdyň.
سيقولون لله قل فأنا تسحرون. Şonda jogap berip aýdarlar: Hudaýyň milkinde we Hudaýyň tasarrufyndadyr. Sen şolara aýt: Pästi haýsy fırgadan aldanyp jady